Assalamu alaykum arkadaşlar. Sizin bilen ýene-de Türkmenistanyň ykdysady ýetişýär ýetişmedi. Gepleşmemiz berek biz Özbekistan döwletini alyp barýar. Goňşy ýurdumyz, dogullyk ýurdumyz Özbekistan ýurduna bugün Gahrman arkadağymyň arkadaly Gahrman Terdaryň döwlet beren şertleri esasyny öndüren ölümçilikleri Türkmen içindeki telekeçilerimiz, Türkmen önüm öndürücülerimiz, Türkmen daýhalarymyz ýene bu ýerde öz önümlerini satyp eksport etip başladylar. Bu bolsa milli manadymyň kuwatlanmagyna, ýurdumyza gyzyn pulun gelmegine, şeýle hem Türkmen ykdysadynyň dünýä ýüzüne üstünligini görkezmäge bir suwutnamadyr. Indi gelin gepleşelim şu ýerine häzirki wagtda Türkmenistanyň eksport etýän Özbekistana, ýani ýer tuduny önümlerine öndüren gepleşik öňsarlaryny da görenler. Önümçilik nähili, önümçilik nähili öndürilýär, karlar bar da urlatdyk, önümden şekilleri bar da urlatdyk. Indi o da şoň dowamy eksport edilen ýerini görňäçek. Bizden gepleşigimiz mehmany Batyr. Gepleşigimizi hoş gördük. Indi Batyr şeýle gepleşigini çykardyk, dogry, tudunyň öndürüşine näser etdik, zat etdik. Soragym şeýle, häzirki wagtda nireleri tuduny önümlerini eksport etýäňiz? Gülene azat sağ olun. Aýdyşyňyz ýaly köp gepleşik geçirdik. Inem bizim eksport etýän ýurdumuza gelip gepleşik düşürýänimizi buýsanýas. Öz Türkmen milli önümlerimizi näme şeýdip eksport edip taşeruklary ulatýanymyza mümkinçilikler döredilýän Türkmenistan döwletimiziň baýdagyny galdyryp bir taşerukda önüm getirýänimize gaty buýsanýas, gaty goňýas. Azat biz şu wagt Özbekistan döwletine hem de Gazakystan döwletine eksport edip gelýär. Nämendi Özbekistan döwletine has durnukly eksportymyzy etmek bilen bäzide biz özümiziň ýani paýlaýjy ulgamymyzy gurnap ýurdun bir näçe uly şäherlerinde marketlerine paýlap berýän bir iş düzdük. Bundan soňra Gazakystanda da şu edişiň ýaly düzüp has durnukly eksportlarymyzy iki döwlete şu wagtlyk has durnukly gurnamagyny meýilleşdirýäs. Dogry, ene tarap şeýle. Özbekistanyň siz bäde bir topar döretdiňiz. Ýani eksport paýlaýjy ökmüň. Dogry, mehman şer seredin. Gepleşen geçen sanyny bank kartlar esasyna bir önümçilik merkezi döredildi. Şol ýerde 300 elden gowrak iş ýürüjü hereket etdi. Näçe hektar ýer ýa tarp ýatan ýerler özleşdirilýär. Oňdaşyndan şol ýerde ýani Türkmeniň enerji getirişleri satyn alınýar. Ýani biz ýer tudunan satmak bilen dege bir ýer tudunan satamdyk. Ine bu ýer tuduna aýtýan Türkmeniň enerji getirişleri, Türkmeniň zähmet haky, bu owagyjylyk ölümlerine salgyt ýok. Ýöne şu önüm üçin gerek bolan salgyt, dogrymy? Şu önümde bank kartlaryny bu bank kartyny götürümden bir ýerden çykarmala. Ine şolaryň ählisinde jemlenen. Ýani dediňe bir ýer tuduny däl, eýtem biz ähli ýan gaýdan enerji getirişlerimizi, hyzmatlarymyzy goňşy döwletlere satýar. Ine seredin ýene bir zady bellemeli. Bir zady satmak diňe bir öz ýurdumyzda däl, eýtem goňşy ýurtda da işgär ýüzüni taklamak gerekli. Gördüňizmi? Diňe bir öz ýurdumyzda işlemçiler, goňşy ýurdumda işlemçiler. Bu iki taraplaryň hyzmatdaşyk, iki taraplaryň bähbetli hyzmatdaşyk. Hem Özbekistan tarapy üçin, hem Türkmenistan tarapy üçin. Indi Özbekistan bilýäs, öňkü döwürlerden bäri daýhana, owagylyk önümne bilen klimat şert, hawa şertlerini biziňkiden has ýumşagyrak gelýär. Şonçy bu ýerde owagylyk önümler has köpetdi. Indi sorag şeýle, näme üçin Özbekistan Türkmenistanyň önümni satyn alýar? Seniň bazara girmeňdäki sebäpler näme? Azat sebäpler hakda gurrun etsek, bu ýerde belli geçsek, elbetde muny bir sözlem bilen düşündirip boljakdan kän muny oňoýly bolup duran Türkmenistan döwletinde umumyň bizim ilimizde oňoýly bolup duran täsirler kän. Muňa başlap bersek, hökümetimiz tarapdan bize edilýän gollawlar, ýani yer parçalarynyň mugut berilmesi, karzlan ýeňillikli karzlan resmileşdirip berilmesi, ondan soň bizim ýanky salgyt ulgamymyzyň owagyjylyk önümçiligine gaty ýeňillikler görkezýänligi, enerji serişlerimizin arzanlığı, bu zatların hemmesi cemlenýär hökümet tarapdan edilýän gollawlaryň bir parçası, bir bölügi bolýar. Oňdaşyndan aýdy bersek, bizim klimat şertlerimiz
bir taraftan hava kızgın diýen bolsak, başga bir taraftan hasan gün köplügi, bulam günümüzün bize has köp wagtda we has bow haslanma mümkinçilik berýänligi olan bir oňoýly şertlerden biri bolup durýar. Ondan galy bersede näme Özbegistan döwleti ýa-da diýişimiz ýaly öňden bäri agrar döwlet bolmagyna garamazdan bizim soňky wagt şu täze mümkinçilikler dörenli bäri öz işgärlerimizi daşaryklyga köprak okuwa öwredik, özümüz ilm tejribeler getirip gurnamamyzyň hasabyna we ýa-da ýokarda agzalan mümkinçiliklerden hasabyna biz 1 hektardan alýan önümüzi 110 tonna getirip bildik. Özbegistanda şol sanlar hakda gurulmak etsek 50-60 tonna hakda ingo önümçiliklerde 50-60 tonna hakda gurulmak edip bolýar. Oň daşyndan hem ýene bizim bir aýratynlygymyzyň biri Özbegistanda mövsümleýin önümçilik ýoly goýulan ýer tuğlamasynda. Bizim bolsa ýene de ýankyýar energiýa serişleriniň arzanlygyny hasabyna biz muny 365 gün önümçiligini ýola goýup bilmegimiz, ýagny mövsümleýin hilimizde, möçörümizde, önümçilik möçörleriniň mukdarlarynda bir düşüş bolmazlygy bizi has hem bu ýerde aljylan talaplarına gow dengel bilmemiz bizi öňe sürýär. Bizim önümizde öňe sürýär. Doğru. Mehmanlar Batyr biraz ykdysat tarapdan düşündirdi. Hada dille düşündirelim. Tereden. Birinji Özbegistan ýurdumyzda, därde ogluk ýurdumyzda ene bir mövsümde dogry kän çykdy. Mövsümden galan wagty Kahraman arkadagy terdarynyň döretip beren şertleri, näme şertleri? Birinji talgyt 0. Talgyt tölenok geçýärdi. İkinji owga joklandyr şunakany. İkinji ýeňilikli bankarlaryň berilmegi, ýeriň mugyp berme, energiýa serişleriniň arzan bolmagy özüniň önüne düşen gymmatyny arzan etdi. Netijede bular mövsümden soňra ýene tuýartugyny çykara, ýene de bizinkiden gymmat bolýar. Şeýle hem ýanky gümrük paşlarynyň arzan bolmagy, logistikanyň gow gurnalmagy, ene şu gördüňizmi awtoban näme kömek etdi? Ýanky gurulýan ýollar uly çykdyjylar edilýär. Ene şular bir telekeçiňden müňläp telekeçiň ömürlükde türkmen ölümiň daşyryp ekseretmelerini kömek etdi. Gümrük paşlarynyň arzan edilmegi biz özümüz öndürüp şoň üstüne bähwidimizi goýup, muny özbek tarapy beremizdi. Ene bu tarapdan üstüne bähwidini goýup, ondan soň marketlere paýlanan marketin bähwidini goýup satanna da biziň önümüz bäden ardan çykýar. Ene gördüňmi näki ýeňillik bar. İkinji aýdynda 1 hektardan alýan önümüň hasylynyň kessete göre bolýardy, dogry-da? Ikisiň kän alınmagynyň sebäbi Kahraman arkadaly Kahraman terdarymyz kämil hünärmenleri ýetişdirmekde. Hünärmenleri okutmakda, olaryň hünär derejesini, olaryň tejribesini köpeltmekde uly şertler döretdi. Häzirki wagtda bilýänler, hormatly prezidentimiň haýty daşyr saparekde hökümet suratda telekeçe birleşmeden gedilýär. Biz telekeçe partiýa hereket etýär. Näme üçin? Ýanky telekeçilerimiz hem alyp şol ýere gitmeli, şol ýerde tanışmaly, döwlet derejesinde uly tejribe daby, gurundeşik näkeli geçilýär, näkeli çözülýär. Biram döwlet saň arkaňda duranda, sen ýem arkaňda bir işedende bir dostuň kömek etse näkeli ýeňir bolýar bir işin. 10 dostuň ma bolsa ol has seni hem bagtly adam. Emma bir döwlet arkaňda durdy pikret, sen istendik zatda seni gollapdy. Ene görýärmi, ýa-da energiýa serişleriniň arzan bolma. Biram şunu bellek geçmeli. 5 ýyllar dünýäde energiýa serişleri gymmatlap gelýär. 5 ýyl. 5 ýylda gadyň bahasyny näme ýetip senne? Şol durukda durandyrdy. Jipsizce öňkü jipsizce bakamyz ýene de şol ýerde dowam etdi. Dogry görýän. 5 ýyllap şowur bakada da 5 ýyllap hem dünýädäki telekeçiler öz önüminiň bahasyny galdyryp ötýärler. Batyra bolsa Türkmenistan döwletimiz Kahraman arkadaly terdarymyň döredip beren şertleri esasynda 5 ýyllap şowur energiýa serişden töläp ötdi. Endi pikirdim 5 ýyllap olan harydy galdy. 5 ýyllap Batyr iýem diýmek 5 ýyllap Batyryň arkasynda Türkmenistan döwletimiz çol sen telekeçim gadan, sen baýy, sen giňe sebäbi biziň ýurdumyz ýaşýar. Biz öz ýurtumuzy telekeçilerimiz ondan hem ýaş. Dogrydan döredilen şertleri hakyny. Emma bärde ýyllap, hatda asyrlap diýsem ýalňyşmaz, aňardan gelýän maşgala biznesi bolan adamlar bar. Aňardan gelýän uly korporasiýalar we bularym satyp otýar. Endi bulardan sen nähil bäsleşek? Birinciden hiling gow bolmaly. Ýa-da iň bolman hiling deň bolmaly, onuň hem hili goýuşuldy. Ýöne ikinji mesele hil deň bolan soň baha gelýär. Kim näçe götürüm aşaklatyp bilýär, kim näçe arzan etip bilýär. Endi bilen gady gymmat bolan hiç arzan berip bilenok.
Indi yeni bir zat bar. Yani hünärmenliň hünär derejesiniň ýokarlanmagy şu yer tudunan möhletini uzaltdy. Yani sen hem başgaça emeleşen 1 hektardan köp alyp başladyň. Udaga çekmegini etdiň şeýlekem marketing ulgamyny da ösmegi, yani serediň şuň köwüne häzir barar tipda korzinka diýdik-de, misal. Korzinka marketi bar Özbegistanyň içinde. Ulu bir marketleň biri hem ulu şäherlerde ýanky nokotlary bar. Şolar üpsün etdiň kim? Ene şuň köwüne telekeçi Batyr Rawşanow. Ne şular ýaly owadan şekilli gapdy yetirýärler halkyna da. Ýem bir görüňde gözüň dokunýar-da, türkmene şeýle bir söz bar. Ene şular ýaly gaplyň göpelmegi, marketing taýdaryň güýçli bolmagy, ene getirişdirilen arzan bolmagy, ýeňillikli bank karlygyň berilmegi Batyra ul goltky bolýar. Indi men şu ýerde şunu soradym. Esendik bir işe başlandy. Esasy mesele serişde. Dogry-da? Indi şu serişde size ýeňillikli bank karzyny alýan. Men näme üçin soraýan? Beýleki telekeçilerde nuska bolsun, ýa bir işlejek adamy bir düşündiriş bolsun. Ýeňillikli bank karzyny nähir bolup geçer төлöw ýagdaýy? Doğru diýäňiz Azat. Elbetde islendik bir işe başlandy. Muň ilki maýa goýum meselesi çykýar. Maýa goýum meselesinde de biz Türkmenistan döwletimiz tarapdan Merkez Bank we başga alam banklar tarapyndan ýeňillikli karzylar berilýär. Ve bu karzlar biz alamızda biz ilki işimiz başlandı aldık. Şu wagt ýeňiltme üçin alyp ýa-da eksport gerimimizi güýçlendirme üçin alýan karzlardan hemmesinde ilki bilene ýeňillikli diýemizde ilki esasy karzy gaýtarmazdan diňe ýeňillikli döwür diýen döwürimiz 1,5-2 ýyla çelli barýan döwri, ýa-ni gurmany, ýa-ni gurup ekip onu hasyly satyp ýerläp başlamany banklarymız näme mümkinçilik berýär. Ilki bir muny gurup satyp başlaýança, ayağa durýança bir ýeňillikli diňe karzyň götürümini yapmany mümkinçilik berýär banklar. Ondan soň ýa-ni esasy işin gurnandan soň ondan soň esas bölügünden yapıp başlap dowam edip bolýar. Bulam her hili meçhur wagtly alyp gördük biz.
5 yıldan 10 yıla çeldi her hili kart serişlerini alıp koydu. Alkorda. Mehmen şertledin. Yenilikli bank döwrüne qardan üçin aýtdym. Yenilikli döwürde telekeçiň bazara girmäge, telekeçiň tuğda edip ýerde bank ene meselem şuň aýyň aýdary şuň berdi, aýyň soňuna iki aýyň başyna IMT-nin serişdesini, ýani götürümni ýene talep başlaýar. Ene bu telekeçi, bu sergi, bu gerek enjamlary sargyt etmeli, bu gerek meselem aýdary stil bolsun, näşdil özüni döndürüp başladyk. Bu stilleri sargyt etmeli, bunu getirmeli, bu ýol harajaty bar, çykdyjysa, bunu gömrükden geçirmeli, soň bunu ekmeli, ondan soň hasyly ýene garaşmaly. Şunça wagt nämetdi, wagt telekeçe garşy işleýär şoportat. Şoportatda ýeňil bolsun diýip, bank nämetdi ýeňilikli gardy urdy. Meselem siziň ýeňilikli gardy uruňyz näçe? Bizim soň kalan karzymyzda 21 ay. 21 ay. Ene 21 ay batyra ýa-ni diňe götürüm tölekdi. Ene sonra şeýle miwa näçeden alyp başlaýan? Azat esasy ýyla çykanan uruluşy 1 ýyl töwerek wagt eýleýär, alýa. Miwäne biz ekemizden soň 1 ýyl töwerekden soň, ýa-ni ekenimizden soň 1-2-3 ay alyp başlaýar. 2-3 aýda. Elbetde 2-3 aýdan alýanymız bir başlangyçlyk, ol ýoşluk bilen iýzi köpelip gitýär, ve elbette ýene bir dady bar, bankyň ýene bir gözüňi tutýan bir gowy tarapy biz näme üçin 1 ýyldan soň ekip ýa-ni 1 ýyl 2 aý diýende miwe alyp başlaýan bolsam, bank ýeňiliklerini uzagrak berýär. Sebäbi miwäni alyp başlandan soň onun satma meselesi emele gelýär ve bunun satyny ýoly goýançady şunu ýaly wagt gözüňi tutup berýär. Doğru, görýärmi? 1 ýyla miwe gurulşy etdi. 3 aýdan soň miwe alyp başlaýan gurulşda soň ýa 15 aý boldy. Ýene de 2-3 aý bazara girmek üçin. Ene şonuň üçin görýän 21 aý ýeňilikli döwür berýär. Düşündürip bildik meýleşler. Ene şu zadyň ýeňillik döredilmegi telekeçe uly bolupky bolýar. Ýani isendik bir ýurdumyzda telekeçi össe, kämilleşse, baýasa, bir zat gazansa, ýurdumyzyň adyny daşurta çykaryp başlasa, bir zat düşünmeli. Şol telekeçiň arkasyna ökman suratda gahrman arkadamynyň arkadaly gahrman terdarmynyň aladaty, hökümetimiziň ýurdumyzyň döretýän şertleri, ýurdumyzyň ilken şu zady bellemeli. Şu wagt begenýän daşurda gelýän Türkmen önümün Meýden Türkmenistana öndürilen ýazgy bilen do. Sen öz Türkmenliğine boýsanýan, sen öz watanyň ötüşine boýsanýan. Elbetde şular ýaly ajaýyp şertler döretmekde, şular ýaly ajaýyp mümkinçilikler döretip halkymyzyň, watanyň ötüşine öz goşundyny goşmakda ölen şertler üçin gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman terdarmyda köp sawatny aýdýar. Ene ýene de şeýle bir zat bar. Ene döwlete dahilli däl bir ýerde, döwlete de uly bähbet berdi. Döwlete dahil däl bir ýerde ýa-ni iş güç peýda bolýar. Ýatan tarbiýatlar özleşdirilýär, kämilleşdirilýär, aňarda bir ýol çekilýär, elektrik togy çekilýär, gaz çekilýär, telefon ulugam çekilýär. Görýärmi? İş başlady. Mundan başga bu diňe bar batyryň bähbetler. Näçe ekspert kän bolsa gaplaýjyňdan bähbedi, hatda çapxana çykarýan mahawadyňdan bähbedi, işgärligiňden bähbedi, muny ýukgatnatýan, ýani uluglanan bähbedi. Bizde de gümrük bazanyň bähbedi görşümi diýelim de döwletde ýani banklygymyň götürümli ýerini alypdy. Döwletde de ýani döwlete degişli bir ýerde, ene batyryň mysalan 350 adam, 350 hojalyk bir ýerden eklenip otdy. Görýäňiz, bärde uly arkasynda uly giň dünýä garaşly bir siýasat ýatydy.
Şimdi Özbekistan'a gelelim. Yan Korzinka deyip aytık da birazcık iyileştirme düşünür yani. Kaçan işleşip başlasanız, ne akıl işleşip başlasanız, ne çerek hatıl veriyorsunuz? Çünkü onu. Azat Özbekistan'ın umuman bir marketler olğanlarında genişleyen görünüm versek, Özbekistan'da zincir marketleri, yani bir iyi değişiklik olan bir neçe marketli zincirlerken, bunun en ulusu Korzinka diyen marketlerin ulğamy. Bunun Özbekistan boyunca 150'den go'rak marketi var. Yani her kaysı bir ulu şäherlerinde yerleşip öz yani halka hizmet etdiler. Korzinka'dan başka da bular Özbekistan devletinde makro, kavas diyen son büyük yani duyuncuk bir gepleşikler geçirdik. Büyük Zahratun diyen market ulğamları var. Elbette biz Özbekistan'a girende ilk bazarlarda satıp başladık. Ondan sonra ilkinci özümüze maksat edindik. En güçlü satıcı kim bolsa şoň bilen işleýän diýip ve Korzinkan kapısından bardık, işleştik. Yani olan talapları var elbette. Olar boyunca iş geçirdik ve Korzinka marketler ulgamyna ilk bolup diýse de bolýar, yani en uly şu wagt yer tuğuna tavşyrýas. Ýöne bu diýemizde de yine de entek tavşyrmayan marketlerimiz hem şo zincirin içinde biz ne hazır täze alan qarz serişlerimizden täze önümçilimizi östürecek bolýanymyzyň duýup sebäplerinden birem şol. Sebebi yani eýem tavşyryp barýan marketlerimizin zincirine de dol ýetişdiriplerimiz. Onun dışında yine de 2-3 market zinciri şu wagt işleşmäni isleg bildirýär ve nesip edenler yani bizim Özbekistan devletine öz eksportumuza yakın wagtda has hem gerimli bolacağımıza inanýarys. Doğru. Rahmançlar geçen gepleşikten soň bir ýetgeşme boldy. Telekeçi Batır Kavşanov qardarly. Doğru mi? Geçen gepleşikde tavşyryp etdiňiz, qard aljak diýdiňiz. Ne bede qardarlyňyz? Näçe hektar ýeriň boldy? Endi Azat şu wagt ýene 5 hektar ýokary tehnologiýalar ornaşdyrylan ýyla çykanan guruluşuna başlaýas. Yani bulam bize häzirki önümçiligimizden 3 esse öz önümüzü köpeltmäne mümkinçilik berer. Doğru. 3 esse de demek Özbekistana dinderken yine de getirmeli yerlenken harydyň belli, doğru mi? Gelecek ýa baglaryň belli sen. Doğru. Azat şu zat bilen bellek geçmem zerur. Mundan öňkü alınan qarzda biz öz iştilhanamyzy gurduk. İştilhanamyzy gurmak bilen biz öz önümçiligimizi yine de öňkü hereket etýän ýylançykanlarymyzdan hem alýan ýer tudanamyzy köpeltdik. Ýagny biz häzir 5 hektar goşmankada eýen bu ýyl hasylymyz epesli ýokarlandy geçen ýyla görä. Sebebi biz yani öz iştilhanamyzy gurmak bilen öz iştillerimizden has ýer hasyl almak bilen biz iki hisseden gowrak öz önümçiligimizi eýen götürdük şu wagt, güýçlendirdik. Ýöne nätäze yani ýyla çykanlary işe girmek bilen yine de şu görkezlerimizi güýçlendirjegimizi ve yani gazap geçen marketlerimizi hem dolup jünetmäne taýyardamyzy habar berýäris.
Mehmanşer gepleşmeye devam edeceğiz. Ne Batır soru şeydi. İnniki maksatlarına ekeli. Sebebi görüyoruz. İlki öndürüp başladığınız stil taşından geliyordu. Son stili özümüzde iştirip başladık. Son Türkmenistan için üçün etip başladık. Vilayetleri, şehirleri ekilip çözüldüğünde inni taşını çıkarıp başladık. Özbekistan'a bir toporduk. Özbekistan'a sevdalarımız gidip oti. İnni nire ekspert etmek planımız var. Ya da nire yineltmek planımız var. İlki bilene önümçülükten başlayın, satıldan ölümçülükte giňeltmek meýillerimiz var. Bu yankı agzak geçen şu wagtky Karseri işlesini alıp 5 hektar ulutýan yerimizi bizim öz maksadımızda yine de 5 hektar goşup bunu 10 hektar edip ulutmak maksadımız var. Onun daşından da şu wagt dünyada iň öňdewarjy Gollandiýa döwletiniň 1 hektardan alýan hasylyny yani 140 tonna hasyla ýetirmek maksadymız var. Öz önümçülüğümüze hasam yankı ýokary teknologiýalar ulanmak bilen, ilmiň soňky kazananlaryny ornaşdyrmak bilen, özümiziň öwrenmegimiz we täze tilsimleri yankı öz işleyen toparlamamıza düşündürmek, öğretmek bilen zatlar kazanmak istiyoruz. Galyberse bu täze önümlerimizi Özbekistan döwlet ilki bilene elbette Türkmenistan'ın her bir günjeginde, her bir marketinde hemme çıkaryan yani önümlerimizin köpçülüğü görünüşünde olmasını kazanmak için işler. Bu häziren bar ýöne hasam yani görünüşlerini köpeltýäs. Hatta Türkmenistan için ayratin suyucu sortlaryň üstünde işleýäs. Eksport etmesi kyn sortlar ýöne Türkmen halkynda Türkmenistan öz bazarlarymyzda, ilatymyzda berip bilecek sortlaryň üstünde işleýäs. Onun daşında eksport hakkı görünmekte. Özbekistan'da şu wagt biz esasen Samarkand, Bukhara ve Taşkent şäherlerine berýäs. Şoň gerimini ulutjak bolýas. Ýagny Andijan, Fergana, Namangan şäherlerine de bermän başlamany maksat edilýär. Özbekistan daşında ýa-ni diýişimiz ýa-ni Özbekistanda bizim bu ýörükde toparyp düzdük bäýerde bizim özümizin maşinamyzda bir eltip berme hyzmatyny ýola goýduk. Edil şoň ýaly hyzmaty Gazagystan döwletinde de gurnamak meýilimiz var. Şu ýylyň soňuna çenli Şymkent, Almaty, Astana şäherleri, Karaganda şäherleri ýaly şäherlerde özümizin ýa-ni eltip berme hyzmatymyzy ýola goýmak üçin şu wagt iş geçirýäris. Onun daşında indiki ýyl bir Arap Emirlikleri ýa-da Arap döwletlerinde de özümizin satywlygymyzy we öz wekilligimizi açyp şo ýerde de bizim öz eksportymyzy güýçlendirmäge meýilleşdirýäris. Dogry. Işiňiz sirlerde ötýär. Mehraşa bir sorak wady ýadyňyza düşýärmi? Ene şu jagada video bir seredeliň. Iň uly miwa 126 gram. Evet. Şu ýyla çykanamyzda var. Alyp gördük. Şuňda da şoň ýaly bir rekorda barýan miwelerimizden biri. Hatta uly bolup ýetişjek miwelerimizden biri. Şu wagt belli etip goýulan. Ene mehraşa görüşňiz ýaly. Bireti belli etipdirler, ýolmasylar diýip. Ene şular ýaly bolup ýetişi. Türkmen adalaryna hadyr görenýeli. Şunu ýaly miwelere, şunu ýaly tuğdanlary. Has uly miwe beri, ene şular ýa täze rekorda barýar. Ýani 7-20 gram bolsa, ende şu hasym ulylar. Bireti şunu ýolamasylar, ýygnaýmasylar diýip goýupdyrlar. Ana näme täze rekorda çigepleşikden soň garaşýas, jaňada garaşat aýdarsaňyz bize de iýleşlerimize ýene de ýetirer netip bolsa, gepleşip dowamly ýazypdyrar. Dogrydymy? Ekranşer geçen sanyna görüpdik. Iň uly ýer tuğdanany ýa-da şoňda dank goýupdyk. Köp sorak geldi şo boýunça. Köp adam sorady menden. Şol ýer tuğdany näme hili boldy? Bulan öz şahsy rekordlar näçe ýetdi? Iň uly ýer tuğdanyň näçe gram ýetdi? Iň uly ýer tuğdanymyz 128 gram boldy. Şol dank goýan ýer tuğdanymyz. Şol birinki boldymy ýa ondan soň başga çykdymy? Şol 126-da 2 gram tapawut. 2 gram tapawut. Dogrymy? Mehmanşer ne görüşmedi ýaly iň uly ýa-ni ýer tuğdany 28 gram boldy. Onda Batyr işiňi üstüne gardy ötýär. Häzir bugün geçeňedek ene gördük dördlen şertler esasında ýurdumyň öz ak bazarlaryny üçin toýdy. Ýani bu gepleşikde ötüş bar. Bolýarmy? Bu gepleşikde ýani biz daşary Özbekistanda ýa-da Özbekistanda ýan bäýärtiniň bazarlaryny doldurup otýar. Indiki gepleşiklerde netip bolsa Gazagystana ýa Birleşen Arap Emirlikleriň bazarlaryny doldurup durany goşal ýerde Türkmen baýdagymyz bilen, Türkmenistany öndürlen ýazygy bilen ata watanymyzyň şan şöhratyna öz goşadyny goşmak näsip etdim. Arkadaly Gahraman serdarymyzyň döretýän şertlerinden peýdalanyp, Gahraman arkadamyň döretýän şertlerinden peýdalanyp,
yeňillikle bank karlarlaryny peýdalanyp, salat yeňilligini peýdalanyp, ata-batamyza golluk edip, halkymyza bolaliň durmuşda ýaşatmagy, öz goşundygyny goşmagy, halkymyza, watanymyza bir gyýda çeşme bolup, hem telekeçi hyzmat etse, telekeçi baýasa, gahrman arkadaşymyz näme diýär? Ýurt baýardy. Şeýle hem arkadaşlyk gahrman serdarymyz watan diňe halky bilen watandyr. Şonu şonuň ýaly döwlet adam çöndürýän hiýatdan uğralyp işleňizde üstünlük arzu etýär. Ýakyn ýyllarda ýene-de täze üstünlikler bilen ýaýylyma çykyp, täze üstünlikler bilen halkymyzy şu gowy habarlaryny paýlaşdyrmagy arzu etýär. Azat köp sağ olun, şu ýerde pursatlar peýdalanyp, biz hem Türkmenistan döwletinde öndürmäni, işlemäni mümkinçilik görüp berýän arkadaşly rahman serdarymyzy, rahman arkadaşymyzy sağ bolsun aýtýar. Boýlaryň janlar sağ bolsun, ömürler uzak bolsun. Arzulygyňyz hasyl bolsun. Mehriban gençler, onda biz ýöne oturmaly. Burada seyahat edilmeden sonra Korzinka diýen ýa-ni iň uly sewdadan jyry bar, dükanlardan jyry. Şoňa baryp türkmen örüm tatarşyna bilelikde tomaşa edelim. Arkadaşlar, bir de Samarkand'da Korzinka diyen Tevda Merkezinde. Ne şu yerden Türkmen ölümlümüz satılayını batır bir gurrun versen ne hil ölümler bular? Azat önlüm satda gurrun versek, bu bizim deluxe görünüşlü xaritlamız. Bu has bir sünnäler saylanan bir iň saylanan görnüşlerden biri. Elbette onun has ulloram öňümizde gelýär. Bunun daşında bizim Gowher diýip adlandyrýan Gowher meňzep duran gawamyzdaky önümüz iň köp satylýan önümlerden biri. Türkmenistanda iň köp satylýan önümlerden biri de şu wagt Özbegistan ilinde de iň köp meşhurluk alýan görüşüňiz ýaly miwelerimizden biri. Ne bulamız ıkçam diyen bir görünüşümüz. Bu mesela 300 gram bolsa, bunimiz 250 gram kaplarda her kimin bir özünün geregini saylap alıp bilmesi için kaplarının görünüşleri bolýar. Bu yerde bu tayda meyvelerin içindeki agramları yükpeýär. Şu tayda mesela 18 gramdan 11 gram aralığında bolsa, berde 7-8 gramdan 12-13 grama çelli meyveler. Yani ayratin görünüşte meyveler gitti. Bunun daşında buna hava gülcağız diyez.
Bunun daşında da mini diyen görünüşümüz var. Bunu yörükte bir Özbekistan'ın nemesine kıvaplap bir nağışından edilen milli nağışından koyup çıkardık. Mini de 10 grama çevrilik, has onluk meyveler koyuluyor. Ve bununla ne oluyor? Her kim özüne gereğini, yani kalite önümlerini kullanacak olsa, has bunlar tutuluyor. Yoksa da imene ya da bir öğüç inanlarında bunlar tutuluyor. Şu yağdayına göre almak için her kimi kaplanıp getirilir. Doğru, mekanikçiler teredin. Yürüyde çağacıklar için de. Yani yakın marketing şekillendirmemiz, içine suyunu koyan, çaykayan, öğreyen, naşı değişiklerden aşağı dökülüyor. Onun çağlar içine istendik bir yanı hak koyuyorsan, böyle bir sağlıklı önüm, meyve, peydali, hiççili konservant yok, lat yok, ya GMO yok düzümünde. Böyle ne yankı çağları bir tağdım etmene, tağdım bedeni tehdit etti. Şulardan belirlemeli var mı? Türkmenistan bilen Özbekistan'ın arasında dost sağlık siyaset alınıp varılıyor. İkisi birbirine katı bir tarihin bizi birleştiriyor. Geçmişte bile olduk. Doğrudan mı? Bir yerde bizim alimlerimiz var. Özbek alimler Türkmen toprağında da dağıtlı aramayaklar var. Ne şu yerde de yürütü Özbek halkı milliliğine katını söylüyor. Yani milli övüşkünlü, Özbek nağışlı ölümlerinde. Bu olsa ne hemen orkada ya? Şularda belirlemeli. Kahraman arkadağımın arkadağlığı, kahraman serdarımız dost sağlık siyasetinin Özbekistan tarafından da kullanmayanlarından şeylerim. Özbekistan tarafında da elbette sağol etmeli. Şular yani Türkmen önümlerini bağlara eleştiriyorlar, şertler dörütüyorlar. İki devletin arasındaki dost sağlık iki taraflarını hizmetleşti derecesinde gümrük başlarının aradan olmağı, yeniliklerin dörütülmeyi, haritlerin vaktine gitme için dörütülen şertler. Yani iki tarafında da minnettarlık, iki tarafında da şol alıp barayan işlerini, uluslararası arzu etmeli. Kahraman arkadağımın arkadağlığı, kahraman serdarımın dörütülen şular acayip şertlerin neticesinde de ne görüşümüz yani yürüyütü bağlarlarımızda Özbek bağlarlarına ne görüşümüzde Türkmen önümleri katılıyor. Bu otu yine de boyutlandırıyor. Onunla bir enni okara ihtiyaç. Arkadaşlar, gepleşmemizde biz Buxaradan devam edeceğiz. Ayçımız yani şu gören yerine diyor önerdim ya, şu gören yeriniz Google'da medresesi yani Mahmud Prağa'nın bilim alan yeri. Şu yerde Mahmud Prağa bilim aldı, hünerini sürdü. Ana yukarıda gücülerde okudu, yaşadı, aşağıda gücülerde bilim aldı, talip yetiştirdi, öğretim ilmi öğrendi. Ne görüşümleri Türkmen halkını Özbek doğruluk Özbek halkından bir topardan biriktirir. Yani en esası biriktiricilerin biri hem şu ünkununa şu tarihi eser kılmalı etti. Az korktu aşağıdan hemen yankı Suudat'ta işleri geçiriliyor, tarihi olup kaldı. Yani hiç kim yerde Mahmud Prağa'nın ondan yattınalıyor. Çünkü şu medresenin en marnayı başı okuvuştu. Mahmud Veli portretçi. Ne Mahmud Prağa, yani şu yerde bilim alıyor. Bu yılda da Mahmud Prağa yani Bakın Payxut'un var Mahmud Prağa yılında da yeni almalı batıram öz haritlerini. Yani şu topraklarda Mahmud'un gedim topraklarına Buxara emirlerine yani Özbekistan'ın Buxara vilayetinde öz önlerini keyin doğulup Özbek halkında
köderläp başlady. Bu da ýene de türkmen öde gatnaşyklarynyň has hem ýygyjamlaşýan, türkmen öde gatnaşyklarynyň has hem giňýändiň ösýändiň bir alamaty. Indi bahar bu nirakda sowda etýän, haýsy dükanlarda sowda etýän, haýsy zincir marketlerde sowda etýän şular bar. Da bu taşy gurmalar. Doğru diýeniz, bizim Martymyň raýonynyň ahyr türen bu ýylda özüniň eksportynyň gerinin olmasyna şu Buhara şäheriniň aglawa marketlaryny haritlamyza getirip Özbekistan döwletiniň eksportyny giňişdirmekden buýsanýas, bu işlere häzirki wagtda biz Buharada ähli diýen ýer korzinka ýani zinciriniň Söylem okullarına berýäs, onun daşynda da Buharada herket etýän uly marketlerde, bazarlarında öz haritlamyzy halk köpçüligine ködürýäs. Doğru. Mesela ýöne öğrendiler. Korzinka diýen ýeri, ýani ýurtdaşymyzda öwrendir. Mundan ötürken Samarkanddaky gördük. Korzinka diýen ýeri muň ödi. Diňe Özbegistanyň içinde 150 sany sowda merkezi. 150 sany sowda merkezi şu türkmen önümi ýani tuğdana Meýden Türkmenistanyň öndürülýän bilen hereket etdi. Ne görüşmeli beýleki ýerlerde de diňe korzinka işleri bar. Orada beýleki marketlerinde işlerler. Şoň üçin bu Buhara welaýatynyň Türkmenistanyň has hem ýakyn bolan bu ýere ilkinji gelýär orada. Indi siz şu Türkmenistan Özbekistanyň içinde öz bir toparyňyzy öretdiňiz. Ýani paýlama, hyzmat etmek, bu hyzmat etmek üçin orada. Indi şu toparyň merkezine ýerleşýär. Yani doğru belli geçtiniz Buhara, bu bizim Türkmenistan'ın Levant vilayetine değişip duran bir vilayet. Yani en yakın vilayet. Biz özümüzün toparımızı, yani Özbekistan boyunca distribüsiya merkezimizin esası böyle Buhara'da bulduk. Yani Türkmenistan'dan bizim maşinimiz geçiyor ve şu tayda gümrük işlerini geçiyor ve Buhara'dan Xiva, Xorazm taraflara ondan Samarkand, Taşkent tarafı. Samarkand tarafı aýratyn Navoiy ve Karşı şäherlerine şu taýdan paýlanýar. Ama paýlaýjy merkez bolup bolmaly. Paýlaýjy merkezden birinji soňky bolmaly. Ikinji paýlaýjy merkezimiz Taşkent şäherinde gurulýar. Özbekistan değişiklikde gurulýar. Gazakistan üçin hem Şymkent şäherinde gurulmaly işler. Doğru. Mehrançlar ne Buharadan bu tarafa gitsen Demirgazyk hükümet tarapdan Xorazm. Bunun karşı tarafına gitsen Taşkent, Samarkand, Taşkent, Navoiy vilayetleri. Doğru. Ne görüşümleri o ýyllygyna şu merkezi şäher bu da yerleşme boýunça Türkmen awada iň goly ýer. Bädeniň göp farap kömüründen geçýär. Samarda Buharadan ýa iki tarapy paýlanýar. Elbetde şulary bilen şu atlary bir de döredip beren Ahman arkadaşymyň Ahman ferdarından beren şu gümrük paýşylarynyň ýeňil bolmagy, iki sany döwlet bir ýylyň gowy gatnaşmasa, iki taraplaryň dostlukly hyzmatdaşlyk alyp barylmasa, iki taraplaryň hoşnýetli gowşuluk siýasat alyp barylmasa bu zatlar bolmaýar. Şu siýasatdan aşagyny enerjiler ýaly telekeçilerimiz hem özbek telekeçileri hem türkmen telekeçileri gatnaşmaga, ykdysady hyzmatdaşlyk alyp barmaga uly goltugy döretdi. Bilişimi diýeli, taryhda iň öten ýerlerin ählisine Beýik İpek ýolunyň ogry. Mesela Beýik İpek ýolunyň birigine ýerleşýär. Ene şu İpek ýolunyň ykdysady ogryny öten döwürtden näme üçin bolýar? Sebäbi İpek ýolunyň ogryny ykdysady hyzmatdaşlyk geçýär. Sowda dolanışygy geçýär. Bu ne bolsa, göre Türkmenistan bilen Özbekistanyň arasynda uly sowda dolanışygy bergenetler. Ulaqçym Kahraman Arkadaýly Ahmat ýa-da köp sawap etdi. Ajaýyp şertler döret beren üçin Kahraman Arkadaýly Kahraman serdarymyza köp sag bolsun aýtýarys.